Şu durmuşda meni var bir gen aldyran zat bar hem gen aldyr diýem hem hayran aldyran bir zat bar. Bir hakyky bolan wakan gurrun bereýin. 2005-nji ýylyň aýagydy, sowukdy. Men İstanbulda bir Türkmen oğlundan ýanyna bardym. Bir de o İstanbulda hemmem. Bardym bolunca taýda oğlunlar näme işleýän ýerine Nur Kasaryň aýdymyň näme otyrlar. Näler erkin ýatanlar diýip. Aynen bardım şu taýda ýaşuly bar eken, şu taýynyň gara ulum näme bardım. Şu taýda şolar bar diýdi. Onuň bir oğlum bir aýak çeksene diýdi ýanky. Benim aýt dinleýän. Bir diýdi sowra olmasaň aýda. 2 saat sonra ýaşul janyň sag bolsun diýdim. Şu aýdyp duran diýdi. Erkek mi diýdi ýa-da aýal masalam diýdi. Aýdyp duranam kasoy, menem güllüm tawba saparla erkek diýdim. Näme bolýdym bolýan? Men diýdi bu näme aýdýan zadyna bilemok diýdi. Beni bu sesini owazyna diýdi hiňleni otyrny diýdi. Men diýdi aýyrly bilmän onu başlaýdym da näde şoň aýdyşyndan wapşy gymylla bilmän otyrny şunu dinläp diýdi. Ýöne sözlerini düşünemok diýdi. Dedim ben bunlar ses koramok diýdi. Aynan ýeri geldi diýip menen bir sokdum buňa. Aýsydyňam dedim İbrahim tatly ses saat diýip güýçlü näme bara diýdim buňa. Ha oğlum dedi men 60 ýaşap bunlar ses koramok diýdi. Ene meni hem gen alyrdy hem gowandyrdy. Gözüme ýaşaýlap gitdim däre şey diýdi wallahi hakyky bolan waka şol. Sarı